İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban iýdeşler. Hoş geldiniz bizim şu günkü programmamıza. Men sizin şu günkü programma goşulyp bilýäniňizde ören şat. Geçen gepleşigimizde biz hanaň durmuşy barada köp zatlary sizin bilen öwrenip geçdik. Şoň durmuşy barada öwrenen zatlarymyz sizin günlük durmuşyňyzda kömek eder diýip umyt edýän. Men aýratynam eneler size ýüzlenýän, ýaş gyzlar size ýüzlenýän. Şoň durmuşyndan öwrenen zatlaryňyz goý sizin durmuşyňyzda hem öz durmuşyňyzda ýol görkezsen. Iň esasy zat biziň durmuşymyzda Hudaýyň mukaddes ruhunyň meýwelerini görkezmek. Şu beýlekler biziň durmuşymyzda şonu görýärmi? Ene biz hanaň durmuşynda näme diýdik? Ol mukaddes ruhyň nähil meýwelerini gördük? Söýgü, sabırlylyk, wepalylyk hem öz-özüňe erketmeklik. Ene biz şu zatlar barada geçen gepleşigimizde siz bilen teredip geçdik. Oň durmuşyna kynçylykly pursatlar bardy. Ýöne şol pursatlaryň içinde de ol Hudaýa öz kalbyna işlemäge ýol berdi. Şoň netijesinde biz mukaddes ruhyň meýwelerini hananyň durmuşyna görüp geçdik. Men şu gepleşigimizde siziň bilen dileg etmek barada käbir aýatlary paýlaşmakçy. Hem şu dileglerin üstü bilen, şu ýerde okuyan ayetlerimizin üstü bilen siz hem şeyle dileg etmek üçün men paylaşýan siziň bilen. Hudaýyň mukaddes sözüne berilýän ayetler size öz durmuşyňyzda görkezme hem nähil dileg etmelidigini size öwretýär. Ene birinji bärde okujak ayetim ikinji ýyl ýazgylarynyň ikinji kitaby 7-nji bab 14-nji ayetde bize dileg etmegiň nämetigi görkezilýär. Meniň adymy göterýän halkym özüni peseldip dileg edip meni agtaryp öz pis ýollaryndan dönse, şonda men olary gökden eşidip günälerini geçip ýurtlaryny dikeldirnýär. Ene dileg üstü bilen Hudaý nähili zatlary amala aşyrýar. Biz şonu görýär bäde. Meni agtaryňňy özün hem biz ilki bilen özümizi peseltmeli, Hudaýyň öňünde peseltmek. Bu näme diýmeklik bu peseltmek diýmek? Hudaý maňa sen kömegiň gerek. Men öz güýjüme dayanjak däl, sen güýjüňe dayanjak. Men saňa mähtäç, men saňa dar, saňa intidar diýip şeýle dileg edip özümiziň mähtäçligimizi boyun alyp oň merhemet tagtyna golaýlaşdyk. Biz özümizi peseltýär. Hem men erkim näl, goý sen erkiň amala açdyn hemme zatda diýip. Ene şol özümizi peseldip merhemet tagtyna ýakynlaşmagymyzy görkezýär. Täze Hudaýyň planlary biziň planlarymyzdan ol has güýçli. Hudaý biziň durmuşymyzyň eýem näme ertir näme boljakdygyny bilýär. Biziň durmuşymyzda biz bilmeýär. Şoň üçin Hudaýyň planlary wajyp biziň durmuşymyzda. Özüňi peseldip dileg ediň diýär. Meni agtaryň diýär. Agtarmak diýmek hemişe Hudaýyň ýolundan ýüremege ymtylmak. Şoň ýollaryny kabul etmek. Hem beýleklere gowy görelde bolmak. Hem pis ýollaryndan dänse diýip pis ýollaryndan şol Hudaýyň diýen zatlaryny oň mukaddes sözüne berýän tawşyryklaryny berjay edip ýaşasak biz Hudaýy agtarýar hem pis ýollardan dänýär şonu. Deňe şeýle ýagdaýda diýen men eşidip siziň günäleriňizi geçirip ýurtlaryňyzy dikeldirnýär. Yine dileg bu Hudaýa edilýän pesbäl secde. Biz Hudaýy bütün kalbymyz bilen agtarsak,
Ol bize yol görkezmäge taýýar. Ýene de biz Zebur kitabynyň 37-nji babynyň 19-njy aýatyna da görýäs. Men öz ýadygymy boyun alýaryn. Günäm babatda hasrat çekýäryn diýär. Ene Dawud paşaň edip oturan dilegi. Öz günälerimi boyun alýan diýär. Şol günäm babatda hem hasrat çekip oturýan. Biz näde dogry hereketler etýäs we şoň netijesini biz çekmeli bolýar. Sebäbi öz elimiz bilen biz şonu öz başymyza getirýäs. Diler ýygy-ýygydan günäni boyun almak bilen başlanıp bilýän ekeni. Edil Dawud paşa ýaly. Kalbyňyzy açyp günälerinizi boyun almaly. Ýene de 2-nji Şamuel kitabynyň 5-nji babynyň 19-njy aýatyna Dawud paşa her bir zatda Hudaý bilen maslahatlaşan. Ene biz şonu görýäs, ol pilişleriň garşyna uruşa çykmaly bolup otyr. Şonu näme diýär? Men pilişleriň garşyna çykaýynmy? Sen olary meniň elime berermiň? Diýip Dawud Rabbe ýüz tutdy. Her bir zatda dilek etmeli. Hudaýdan ýol görkezmegini diläp, biz oň jogabyna garaşmaly her bir zatda. Ene biz şunu İsa Mesih'in öz durmuşunda da görýäs. Markus kitabynyň 1-nji babynyň 35-nji aýatyna İsa Mesih bize görkezýär. Ertir ýerden şapak entek kadar manka İsa turup daşaryk çykdy. Bir çolo ýere baryp doga etmäge durdy diýär. Ene dilek biziň gökdäki atamyz bilen iň ýakyn gatnaşygymyzy görkezýär. Şoň üçin hem İsa Mesih dilegiň wajypdygyny görkezdi bize. Ýerden şapak entek kadar manka diýär. Ol turup gidip bir çolo ýere baryp dilege de otýar öz atasyna, ata Hudaýa. Bizi hem şeýle dilek etmäge çağırýar ol. Bize şonu mysal hökmünde görkezip otýar. Her bir zatda dilek bilen Hudaýa ýüzleniň diýär. Ýene de Zebur kitabynyň 9-njy babynyň 2-nji, 3-nji aýatlaryna da biz görýäs. Men bütün ýüregim bilen Rabbe alkyş aýdaryn, adyny taryplap nagma aýdaryn diýär. Ene şu ýerden görüşmedi ýaly biz dileklerimiziň üstü bilen Hudaýymyzy alkyşlap bilýär. Beýik Hudaýy häsiýetleri üçin, gudratlary üçin alkyşlamaly. Ene dilek şoň üçin hem ulanyp bilýän ekeni. Ene mukaddes kitapda nähili dilek etmeli diýilýär. Ene biz şunu görýäs. Bir näçe güllap ýaz tutdum diýär. Bu Nehemia kitabynyň 1-nji babynyň 4-nji aýatyna agyr beklap göwüň Hudaýyndan dilek etdim diýär. Nehemia öz halky üçin şu zatlar dilek edip otyr. Tidiň araňyzda nähili kynçylyk bar şu wagt ýurtda. Ýurtda nähili kynçylyklar bar. Tidem şol Hudaýyň paçalygynyň gelmegi üçin agyr beklap göwüň Hudaýyndan dilek etip bilýär. Edil Nehemiýaň dilek etýärli. Ol öz halky üçin, hem şu Hudaýy tanamayanlygy üçin kalbyna ejir çeken ol bir näçe ullap ýaz tutup agyr beklen. Halky üçin dilek eden. Men hem de öz halkyňyz üçin dilek etmäge çagyrýan. Maşgalaňyz üçin dilek edin. Owaňyz üçin şeýle dilek edin. Şäheriňiz üçin şeýle dilek edin. Agyr beklap ýaz tutup göwüň Hudaýyndan dilek edin. Mukaddes kitapda dilek Hudaýa alkyş etmek, boyun almak, ihlas hem towakkularymyzy, haýyşlarymyzy hem öz içine alyp bilýär. Matta kitabynyň 6-njy babynyň 9-njy 14-nji aýatlaryna İsa Mesih bize nähili dilek etmeligini öwretýär. O şeýle dilek edin diýär. İsa şagirdlerine hakyky dilegiň netijesi gökdäki atamyz bilen iň ýakyn gatnaşykdyr diýdi. Ene şu gatnaşykda günnelik mätäçlik üçin Hudaýa bagaldygymyz, Hudaýa boyun bolmagymyz üçin bu günäniň bagşlanmagynyň zerurdygyny bize şu zatlar görkezýär. Ene öýüňiz şol Matta kitabynyň 6-njy babynyň 9-njy, 14-nji aýatlaryna seredin. Ol nähili dilek etmeligini öz şagirdlerine öwretdi. Biz geçen gepleşigimizde Luka kitabynyň 18-nji babynyň 1-nji, 8-nji aýatlaryna şu dilek etmekde nähili iýdigiderli hem erjil bolmalydygyny öwrendik. Ene şol aýatlarda Hudaýdan gorkmayan bir kady bardy. Ol kady adamlary äskermeýän ekeni. Şol şäherde bir dul aýalam bar ekeni. Ol üznüksiz kadynyň ýanyna gatnap, dawagärimden meniň hakymy alyp ber diýip ýalbardyr. Kady bir näçe wagtlap muny etmendir. Ahyrdan ol öz-özüne men Hudaýdan gorkmasam-da, adamlary äskermesem-de, dyngysyz gelip men bizar etmeli ýaly, bu dul aýalyň hakyny alyp bereýin. Indi bir gelip meniň ulak etimi guratmasyn diýär. Rab İsa ýene sözüni dowam etdi. Adalatsız kadynyň näme aýdanna gulak asyn,
Eýsem Hudaý öz saýlarlarynyň giýje günnüz özüne yüz tutup periýat etýärleriň hakyny alyp bermezmi? Olary köp garaşdyrarmy? Size şunu aýdýaryn. Olaryň hakyny tiz alyp berer. Ýöne insan ogly gelenne ýerim ýüzünde imaly adam taparmy diýär. Ene şol dul aýalyň şol adalatsyz hada şoň ýanyna baryp näçe erjelik bilen dileg eden ol. Jogap berýänçe ol hakyny alyp berýänçe adalatsyz hadyň ýanyna gatnan. Hudaý diýe men adalatly Hudaý, öz çağalaryny söýýän Hudaý. Siziň dilegiňize jogap bermermi, hakyňyzy alyp bermermi diýär. Ol bize erjelik bilen dileg etmekligi öwredip otyr. Hudaý biziň dilegimize hemişe jogap berýärmi? Biz şu arada da geçen gepleşigimizde de teredi geçdik käbir aýatlary. Ýakup kitabynyň 5-nji babynyň 16-njy aýatyna näme diýär? Şifa taparýaly günälerinizi bir-biriňiziň ýanyna boyun alyp, bir-biriňiz üçin doga edin. Dogry adamyň ihlakly dogasy gaty güýçlüdür diýär. Birik üçin doga etmeli. Nähili ýagdaýda bolsa da, aýrytynam şol şifaly ýagdaýda günälerinizi bir-biriňiziň ýanyna boyun alyp, doga birik üçin doga etmeli. Soň näme diýär Hudaý? Dogry adamyň ihlakly dogasy gaty güýçlüdür diýär. Gaty güýçlüdür. Ýene de 1-nji Ýohanna kitabynyň 5-nji babynyň 14-nji aýatyna şeýle diýär. Biziň onuň huzurundaky gaýratymyz bolsa şudur diýär. Hudaýyň huzurundaky gaýratymyz. Onuň islegine görä bir zat dilesek, ol dilegimizi eşiter diýär. Erkine görä, Hudaýyň islegine görä, Hudaýyň erkine görä. Hudaýyň erkine görä dileg etmek diýmeklik, Hudaýyň mukaddes sözüni aýdylýan zatlara görä dileg etmek. Şonu ol dilegimizi eşiter diýär. Biz hem şol Hudaýyň berýän tawşyryklaryny ýerine ýetirip ýaşamyzda, Hudaý biziň dileglerimize jogap berýär. Egerde oň erkine biz tabyn bolsak, onuň dileglerimize jogap berjekdigine biz anam etip bilýär. Ýöne biz oň erkine tabyn bolmaly. Her bir diýen zatlaryny ýerine ýetirip ýaşamaly. Hem Hudaý bilen dogry gatnaşykda bolanmyzda bärde aýdylşýaly, islegine görä dileg etsek, ol siziň dilegiňizi eşitmäge taýýar. Ýene de 2-nji Korintoslar kitabynyň 10-njy babynyň 8-nji 9-njy aýatlaryna biz Pawlus barada geçen gepleşigimizde okap geçirdik. Ol Hudaýa 3 gezek ýalvardy. Men onu menden aýyrsyn diýip Rebbe 3 gezek ýalwardym. Ol maňa, saňa meniň merhametim ýeterlikdir. Çünki meniň gudratym ejizlikde kämilleşýändir diýdi. Şunuň üçin Mesihiň gudraty üstüme kölege salar ýaly, höwes bilen öz ejizliklerim hakda hasem magtanaryn diýdi. Ene bu Pawlusyň sözleri. Hudaý hemişe biziň dileglerimize jogap bermeýär diýdi. Käwat bolýar diýär, käwat bolsa ýok. Pawlusyň ýagdaýyna ol ýok diýdi. Ýöne siz Pawlusyň durmuşyna seretip görüň. Ol Hudaý ýok diýenligi üçin ol Hudaýa hyzmat etmegin bes etdimi? Ýok. Gaýtam has güýçlendirdi. Täze ol Hudaýa tabirlikde ýaşady. Ol Hudaýyň hemme zady bilýändigini bildi. Biz hiç zat bilmeýär. Hudaý biziň gelejegimizi bilýär. Pawlus şol Hudaýyň o ýok diýenem bolsa, ol Hudaýa hyzmatyny güýçli dowam etdi. Sizem şeýle etmäge men çagyrýan. Dileg edeňizde Hudaýdan jogap almasaňyz urukdan düşmeň. Hudaý sizi bir zatlardan goraýar. Onu Hudaýyň gorak hökmüne görmäge çagyrýan men. Ýene de Misirden çykyş kitabynyň 14-nji babynyň 15-nji aýatyna şeýle diýär. Reb Musa, näme üçin sen maňa periýat etýärsiň? Israillara aýt, goý, olar öňe tarap gitsinler diýär. Dileglerimiz hökman hereket üstü bilen amal aşmaly. Bizdiňe bir dileg edip jogap Hudaýdan jogap tapýançak şol bir ýerde oturmaly däldi. Eýsem öňe hereket etmeli hemişe. Hudaýa dileg edip garaşmak diýende hiç zat etmän oturmadylygy aňlatmaýar. Hudaýyň diýen zatlaryny berjä etmek bilen biz ýaşaýşy dowam etmeli. Garaşýak. Sebäbi Hudaý bize hiç zat etmän oturma diýip sözüne bize hiç çeçenem şeýle maslahat bermeýär. Hudaýyň size berýän wagdasy näme şuň? 1-nji Petrus kitabynyň 3-nji babynyň 12-nji aýatyna şeýle diýär. Rabbim gözleri doğruların üstüne, kulağı olaryň ýalvarşlaryna gerlendir diýär.
Ene siz şonu ýatdan çykarmaň. Rabbin gözi sizin üstüňizde şu wagt. Nähili ýagdaýda boluberin, şonda da oň gözi sizin üstüňizde. Oň gulagy sizin etýän dileglerinizi eşitmäge taýar. Men näme üçin şeýle diýen? Hudaýyň mukaddesi şeýle diýär. Şu hakykata inanyp ýaşamaga sizi çagyrýar. Kalbyňyzda şüpke bolsa şu okaň 1 Petrus 3-nji aýat 12-nji 3-nji bab 12-nji aýaty. Hudaýyň sözi näme? Hudaý hiç açan ýalan söylemeýär. Diýär men gözüm siziň üstüňizde, gulagym siziň dileglerinizi eşitip otyr diýär. Eger siz Hudaýyň ýolundan ýöreýän bolsaňyz, ýöne siz Hudaýyň ýolundan ýöremän, öz ýoluňyzdan ýöreýän bolsaňyz, elbetde Hudaý eşitmeýär dileglerinizi. Şoň üçin hem şeýle edil hanaň dileg edip kalbyny Hudaýa açyp ýaşaýşy ýaly, sizem şeýle ýaşamaga men çagyrýan. Men şu günki gepleşigimizde Potiparyň aýaly barada gurrun edip geçmekçi. Bu barada gel çykyş kitabynyň 39-njy babyna biz köp zatlary öwrenýäs. Ine ol Misir padşahynyň jan penalarynyň baş tutany Potiparyň aýaly bolan. Ine gelin häzir şu barada bir näçe aýatlara seredip geçelim. Men şu aýalyň üstü bilenem näme zatlar öwrenip bilýär. Men şoňa jikmejik seredip geçmekçi. Täze Hudaýyň mukaddes sözüni şu aýalyň durmuşy barada biz köp zatlar öwrenýäs. Hudaý bize şonu bir sebäp bilen mukaddes sözde berýär şolary. Ine Yusuf on hyzmatkary bolan, Adamsynyň hyzmatkary. Ine şu barada häzir biz gelip çykyş kitabynyň okap geçer. Yusuf'un dogollary ýadyňyzda bolsa näme etdi? Midyan täjirlerine satdylar. Olar Yusuf'a gawanjaňlyk etdiler. Oň dogollary Midyan täjirleri soň Yusuf'y oň dogollarynyň satyn alyp Misir padşahynyň jan penalarynyň baş tutany Potipara satdylar. Potipar bolsa Yusuf'y kul bolmakdan özüniň sagyly edip onu ýokary wezipä çekdi soňlugy bilen. Ol Yusuf'u görün wadyna şoň gowdugyny eýen bildi, oň häsiýetiniň gowdugyny görün wadyna bildi. Şoň üçin hem onu özüne kul hökmüne hyzmat etmäge aldy. Ene gelip çykyş kitabynyň 39-njy babynyň 6-njy aýatyna şeýle diýär. Potipar ähli mal mülküni Yusuf'un ygtyýarlygyna berdi. Ol inni öz damagyndan başga zada baş galdyrmady diýär. Hemme zady hojalygynaky bar zady Yusuf'a inanyp şoňa tapşyrdy. Yusuf'un başçylygyny berdi. Nähili inameden ol Yusuf'a? Potipar güýçli inanan. Soň ýene näme diýär? Yusuf boy syratly, juda görmege yigitdi. Owdan yigit bolan ol. Ýaş, owdan yigit. Yusuf ol owdalygyny ejesi Rahelden alan bolmaly. Siz bilýäňiz, Yusuf Ýakup bilen Rahelyň ogly bolan. Ol özüne göwni etýän şeýle hem Hudaýa ynam etýän ýaş oglan bolan. Potiparyň aýaly bolsa hemişe öýde ekeni. Ol erkegiň ünsüne dar bolan aýal bolan. Hemişe şol erkekliň ünsüni özüne çekmek isleýän. Ene gel çykyş kitabynyň 39-njy babynyň 8-nji aýatyna şeýle diýär. Aradan bir näçe wagt geçenden soň oňa Potiparyň aýalynyň göwni gidip meniň bilen ýat diýdi. Göne şeýle ol Yusuf'a göne şeýle aýdy otyr, men bilen ýat diýip otyr. Ýaş owdan yigit. Şu aýal ol ene şu baş tutanyň padşahyň köşkünde ol baş tutanyň aýaly bolup ol isläň zadyny enlik eden aýal bolmaly. Isläň zadyny almagy enlik eden aýal. Hem öz isläň zadyny etmäge enlik eden aýal bolmaly. Ol öz adamsynyň owdan guly Yusuf'u ýerlap otyr. Şol adamsy padşahynyň köşkündäki şol jan penalaryň baş tutany. Olaňa ýeterlik bolmadyk ýaly hem şol ýaş ýigit Yusuf'u isläp otyr enne. Ol aýal Ýewreýler bilen garşymal däldigini bilýän aýal ol. Yusuf Misirliler bilen. Hem Yusuf ol Ýewrey. Potiparyň aýaly oň Ýewreydigini bilenem bolsa Yusuf'u isläp otyr.
ol Ýewreýler bilen garşmaly däldi. Sebäbi olar şol döwürde Müsürler bilen Ýewreýler garşmadyk, biri-birini halamadyk olar. Şonda da ol etjegini edip otýar. Potparyň aýaly. Ýüsüp näme etdi? Ol şol aýaldan boyun gaçyrdy. Ene bu 39-njy bab 8-nji aýatda şeýle diýe. Emma Ýüsüp mundan boyun gaçyryp şeýle diýdi. Jenabym öýüň hiç bir zady üçin baş galdyrmaýar. Ol öz eýçiligindäki bar zatlary meniň baş tutanma berdi. Men baş tutanlygyma berdi. Şu hojalykda meniň ygtyýarym onunkydan ýokarydyr. Ol hojalygyň senden başga ähli zadyny maňa ynandy. Çünki sen onuň aýalysyň. Onsoň nädip men beýle gabahat iş edip Hudaýyň öňünde günah gazanyp bilerin diýdi. Nähili jogap bol berýär. Ýaş ýigit şu aýaly şeýle parasatlyk bilen jogap berip otýar. Belki şu aýalda Ýüsupdan öň hem hyzmatkarlar bolup, olar şu aýalyň diýen zatlaryny eden bolmagy mümkin. Ýöne Ýüsup etmedi. Ýüsup ýok diýip otýar. Oň sorayan zadyna ol terk edip otýar. Näme üçin? Siz bilýäňiz şu ýerde okan zatlarymyzdan bilýäs. Ýüsup Hudaýdan gorkýar. Hudaý gowtanan ýaş ýigit ol. Şu zatlary bilip ol aýdyp otýar. Men baş tutanym näme? Hojaýynım. Öz eýçiligindäki bar zatlary men baş tutanlygyma berdi. Senden başga ähli zady maňa ynanma diýe. Ýöne sen oň aýaly, men taňa eddegirmeýän. Nädip men beýle gabahat iş edeýin diýe. Diňe olary şolary hoşal etmek üçin hem däldi. Eýsem ol men nädip şeýle gabahat iş edip Hudaýyň öňünde günah gazanaýyn diýe. Nähili güýçli şeýle jogap berýär. Hudaý bilen gatnaşygy gaty ýakyn bolanyň. Şoň üçin ol öz ynamyny berkem güýçli durup, men şeýle gabahat iş etmek bilen Hudaýyň öňünde günah gazanyp bilmeýän diýe. Nädip men beýle gabahat iş edip Hudaýyň öňünde günah gazanyp bilerin. Ol şu hereketi bilen Hudaýa garşy günah hasaplady. Ol şu hereketi eden bolsa, şol aýal bilen ýatan bolsa, ol Hudaýa garşy günah etýär, şonu bilip otýar. Ol Hudaý bilen gatnaşygy güýçli bolansoň, ol şol synaga tabin bolmady. Eýsem şu synagdan gaçdy. Gaty wajyp şu ýerde sapak öwrenýär biz. Täze bizim günnelik durmuşymyzda bizde köp synaglar bolup geçýär. Hem şol biz käbir şu synaglaryň käbirine biz tabin bolýar. Ýüsup tabin bolmady. Sebäbi Hudaý bilen gatnaşygy gaty güýçlüdi. Hudaýyň mukaddes ruhy onu şol ýalňyşlygy etmekden gorap saklady. Bizim durmuşymyzda hem şeýle. Eger biz Hudaýa tabin bolup, oň ýolundan ýörep, mukaddesini okap, şonu bilip şeýle ýaşasak, bizi her hili synaga düşmekden ol öz mukaddes ruhynyň üstü bilen gorap bilýär. Ýöne biz Hudaýa tabinlikde ýaşamaly, oň ýolundan ýöremeli hemişe. Diňe şeýle ýagdaýda Hudaý bize kömek etip bilýär. Eger biz öz ýolumuzy saýlap, öz ödül potparyň aýaly ýaly, islen zadymyzy edip, islen zadymyzy alyp, şeýle ýaşasak, onda Hudaý biz bilen bolmaýar. Edil potparyň aýalynyň synaga düşýär ýaly, biz hem şeýle synaga düşýär. Sebäbi biz öz kalbymyzdaky islege tabin bolup otýar. Hudaýa tabin näde? Kalbymdaky islege kontrollyk berip otýar. Hudaýyň mukaddes ruhyny kontrollyk bermeli biz. Şonu Hudaý bizi her hili synaglardan, her hili ýalňyşlyklardan bizi gorap saklaýar. Bizim Hudaý bilen gatnaşygymyzda hem şeýle bolýar aýtmaýar. Hudaýyň sözüni bize duýdurşlar berilýär. Ýöne biz islänimizi edesimiz gelýär käwa şeýle dämi? Men aýratynam şu durmuşa çykmadyk ýaşgylar barada pikir etýän. Sebäbi men öz durmuşymda da şol bolup geçdi. Hudaýa garaşmak kyn. Şoň üçin men barda öz elime alyp, öz güýjüme görä hereket etdim. Ýöne şoň üstü bilen men köp ýalňyşlyklar edip, şol ýalňyşlyklaryň üstü bilen köp zatlar öwrendim men. Men şoň üçin hem size diýen, islen zatlaryňyzy alyp, islen zatlaryňyzy etmäň ýaşgylar. Hudaýa tabirlikde ýaşaň.
Ol sizin kalbыңyzda isleglerinizi öz wagtyna, öz pursatyna amal eder. Siz öz islegiňize görä hereket etseňiz, şoň soňy erwet ýoly eltýär. Edil potparyň aýalynyň edişi ýaly erwet ýoly eltýär. Haçan da siz öz islegiňizde öz üstüňizden kontrollyk etmäge ýol berseňiz, soňy erwet ýoly eltýär. Eger biz ýüsüp ýaly bolsak, onu günäli işlere boyun bolmaýar. Onu reddetýär, hem ondan gaçýar günäli işlerden. Ene gelip çykyş kitabynyň 39-njy babynyň 10-njy aýatyna näme diýär? Potparyň aýaly Ýüsuby öýdi bilen ýatmaga her gün yrjak bolsa-da, Ýüsup oňa kulak asmady. Näme üçin? Sebäbi Ýüsup oň esasy aladasy men şeýle gabahat iş edip Hudaýyň öňünde günä gazanaýynmy diýär. Men günä gazanyp biljek däl diýip ol ondan gaçyp otyr. Ýüsubyň iň esasy ünsü Hudaýy ynjytmazlyk. Hem Hudaýyň häsiýetine at awraýyna biawraýlyk etmedlik. Iň esasy ady, iň esasy ünsü aladasy Hudaýa şöhret getirmek. Oň garşyna günä etmek däl de Hudaýa şöhret getirmek. Siziň durmuşyňyzda nähil şu wagt? Siziň iň esasy maksadyňyz, iň esasy ünsüňiz nerede şu wagt? Öz islegiňizi kanagatlandyrmakmy ýa-da Hudaýy şöhretlendirmek? Men sizi Ýüsup ýaly ýaşamaga çagyrýan. Hudaý bilen güýçli gatnaşykda bolup, güýçli ynamda bolup, günä etmekden, günäli işlerden boyun gaçyryň, ondan gaçadyryň. Potparyň aýaly ýaly bolup, isleglerinize kontrollyk bermäň. Hudaýa durmuşyňyzda kontrollyk berin. Ene bu aýalyň ýüregini biz bilmeýäs. Oň durmuşy barada da köp zatlar bilmeýäs. Ýöne biz onuň buýsanç gedemlik bilen Ýüsubyň ýok diýen jogabyny kabul etmendigini bilýäs. Siz şu wagt näme Hudaýda näme diýip otyr şu wagt? Nämeni kabul edeňiz kalbyňyzda? Şu soralar barada siz oýlanmaga çagyrýan. Hudaý bilen gatnaşyňyz nähili güýçlimi? Ýüsubyň durmuşyna bolşy ýaly siz Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda, anamda berk durmusyňyz şu wagt? Siziň durmuşyňyzda nähili synaglar bolup otyr? Ene şu zatlar barada oýlanyň. Siziň kalbyňyz Hudaýy şöhretlendirmekmi ýa-da öz islegiňizi amal etmek? Gynansagan biziň şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Men endiki gepleşigimizde çelli sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Häzirlikçe hoş sag boluň. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.